Oğlanlar salamu aleyküm şu taksistlere degenlere inni cevap verecek gel näseler şeysinler ahir bizar bolup öldür koyor diýän bolýar. Uğrajaňyz agam cevap beräy, dost cevap beräy diýip size de yok diýip bolanok oğlanlar ine berde de bir dogonjygmyz. Taksistler barada nalaya hani muň derdi näme diňmäli? Emejanda salam şu atlara erbaşa dinleyelim. Doktor Vakey. Bal taksistlere, kâvir taksistlere değişti. Emejanda da del kâvirini de değişti. Dogonjugum şu sözüňe sag bol. Kâvirleri diýipsiň hemmämizi bir çukura gömmäňsiň da hato vize çekkenden köpüsi bara gönül bir çukura gömmäýär taksisten hemmesi. Bolýa iýdi näme? Başalar ýalyk. Insaksızlar. Aýaňa da 2 adım ýerik 10 manat, 15 manat. Dinlemeli, ýöne şu taksisten pulunu hasaplaýaňyzlar, näme çalýar, näme alýar. Ýöne biziň gapçygymyza, jugymyza girip duran bolaýdyňyzlar, arsygy berýän Allah dogurdamy. Bir her klientden sen näçe manat gazanýaň, nerden gazanýaň, nädip gazanýaň diýip soram dogary. Indi bollediň da bolýar, hamy näme diýjek bolýan zadyň bir bilenler. Onuň ne kanseneriniz işleýär, ondan da şaram duruşuňyz bilen minnet adaljaýny kim üçin işleýäňiz siz, ha? Ödümüz üçin iş ýap, dogonjugum erkmem öz üçin iş ýap. Bolýa kansener işlemeýän bolsa, seni zorlap mindirýän näleri aýna saçykmy gördüňmi işden okmy? Ýok dogon gaty görme gidiber diýsen. Ýok minnip bir bolýa dara. Üçün işe, men üçün işleýän, men çağa bekleýän. Ýok, goýy. Çağalan üçün işleýän, maňa näme adaljaýyn etýär. Ay men kansenerim döwüp bolýan, köp kişi münefiyelen ok bar gitdiňer. Ya şol adaljaýny. Bolýar. Diýenem dälirlerler bolýan ýönünde bilýärmi bar diýipdir da kansenerim işçän ok bolýar, hiç kim münefiyelen ok diýip. Adaljaýny şo bir görgül derdin aýtdygy däme aýtaňa. Bolýa iýdi, näme diýjek bolýar şu umum. Bar gitdiňer, her adamdan onu näsmana da dursun. Ay o wagt ken pul onu näsmana dal bay baýa bana elit garlyk. Ine ýaşaýan domum şu. Oňor kim günäkar oňor, kim günäkar? Näme kim günäkar? Näme diýen, klient prav diýip ýönümene. Klient segda prav derler, klient segda prav. Ola birinjiden, ikinciden hem näme diýeýin, näme diýjeňem bilen okda. Umuman bir many ýok wijaňda. Dogonjugum bir taksa minnime o maňa eýdidi, menem oňa beýdidim diýip bir istoriýa aýdyp bersen. O da dira diýip dursaňa şu taksistlere diýsen, gow prosmotr alýan, gow haýp alýan diýip. Şoň üçin çekilenmeyce, şu hiç problemi da ýok, taksist bilen da adam ýok. Onnoğum klient sigda prav diýip içine minip meýdan etse bagşy bolýan ýa-da gussa wifen prav dowam ediber diýjekmi? Dogonjugum biziň ýerimize bolsaň, olar ýalyk erteki nirde öwrendiň sen? Bolýa ýydyň näli? Bu daşaryň gözüm size yakmaýşar, bize de yakanok, bizem kansenerli maşina münefim. Ay mün kansenerli maşina bar aýna saçykmy gitdi. Bar problemaň, şomy şu wijaň many, näme üçin çekildi? Şu kansenersiz maşina kitdilermi seni? Näme boldy? Bir aýda bileli. Ya biz pul berýär, mutmenen da düşün. Yo, bizem mugdakdam da arkaýyn mol pulny alýar. Dagam gitmeli ýerin nämeden soň giden soň pulny bermeli. Ortaňa näme mugd düşürüp. Şoň üçin brada jygan bolsa da näýliýin. Ýöne näýliýin, näme diýjek. Hem bilen akpyr. Näme üçin çekildi bu video? Bir bilýäniňiz bar bolsa şoň näme diýjek bolýany kommentariýada belläň da gaýrat edin. Özüňizi erkediň ýani, özüňizi näme diýsem kap, erkek. Ýene näme diýsem kap, erkek Hudaýa şükür. Yerine koyup gısın götüňizde normal akydyn. Näme dogonjugum hemme taksisden nemesini barlap görän ýalyk daý bir gowşak ýa-da otyrlar. Hudaý hakladyn muň diýen latlaryny gyýdmas kala bir köpçüligi çykanda bir aglyňa hapalamançy gurlatan gelşikli bolarmy kadiýan? Bu da sana massagat bir bolý. Ýerinde minnet adarjaýny gep gurrun durşuňyz bilen kime gereksiz? Şoňa kim näme gep gurrun etdike kime gereksiz? Aýo, sana da oçura duranyny göremzok, bu-da şu men alay diýip saňa da ma oçur ýokmy kadiýan dogonjugum ýa oglanlar durmy oçura men al bolşup kime gereksiz diýen bolýan hödürle ýana ýok edil ödüm mene ödümi hödürlämek bolýa ýydy näme ha men maşgala bekleýän ýok öz maşgalamyň ödümde etke alat etme özüňiz eklemek üçin işleýär daga näme o normal maşina edin ýa-da gidip kansenerdi doğru ýere kansener oňorlygy maşina bilen Hudaýa şükür gülýäli bolýa zato ba
Balıcı ne için Ceyda? Şunu Ne dedi? Dur. Ne dedi? Ne erkedim dedi? yani. Wow. Say balıcı ne için? Hudaý saklasyn. Doganjygym, sen orsça bilen araň ýokdugyny ýanky kilen segda praw diýenden bilim bolýan bir rus dili molim ma bolsa ýa bir gowça orsça bilen tanış bilsiň ba bolsa şu sözüň manysyny bir sorak gör onuň bir edil bir özüňde näme ansap wyjdan bilen zat ba bolsa gaty utanarsyň bu sözüň üçin. Ýöne bu da maňa däl utanma maňa gyzyk gylýarlar bolýan. Edep şunu oraya stulçuga bak geliyor. Bir de Näme suç aýtda näme boldy? Diňe kansersiz maşin, olum saňa diýipdir, näme kanserim ýok, hiç kim bilen ok diýipdir boldy. Şo suç, näme suç? Ey janym, men ugrada oglanlar. sizler biz mümkünüm öpürün veriyoruz. Ay bolýaho, min başy sen min mäniň bilen taksygal garyp düşýän bolsa düşdün onu. Badyra başga da klient minmäý onu gayrat et. Sen adaljaýny durşuň bilen bir maňa kanserim mişjan ok bolýan, minen oklar diýdi diýip ýaltanman video çekipsiň. Ha, gotorup bolýa doganjygym seret wijaň manysyna hiç ýyl düşünmedim näme bolan, näme suç bolan. Ýöne gurulaýyş äheňiň aksendiň marly doganjyklarymyza, marly halkymyzyň kameň beýa doganjygym. Men saňa çözgü tap berjek, mardy şu senýal kötünýänler üçin ýöri da kal programma ba. Häzir ýüzüne çykar nomer. Şoňa jaňatda da kalet şu köçe çykyp gidýän bakaňdan sen diýişiň ýaly kansenerli maşinam gelýär, gow maşinam gelýär. Hiç ýyly beýdi video çekip bir boş ýere demedeniň peýdasy ýok da aray bilýärmi bir hiç tat bolmadyk ýerden ullu kandat töredipsiň. Kösenme al saňa kansenerli maşin, al saňa gow maşin, janyňyz sag bolsun. Aytam yeni goloýuna bir signal basýarlar. Seret doganjym trotuarda durkan signal basýan oglan taksist däller şu çağalama bir 5 manat bolsun çörek pul gadana inip çykan adama däller ol. Onuň kategoriýaňyza özüňe çekme meni sizi tanamok size diýip diýmakdy. Bir men berde diýip duran käbiriňiz dar eşige giýýäňiz ennamyňyzdan howada geçenek. Indi men gowja diňle bu video çapynkydan agrak geler saňa. Şol jogabymy saňa çeken wizaň üçin goýama. Çeken wizaň aşagyna men ýazan kommentariýymy ýazan jogabyň üçin goýan. İlüzüne doganjygym diýip ýazýan. Kommentariýda näme diýip ýazdyň? Siz ýalaklar doýurýarda biz diýdimmi? Значит, sen öýüňdäki oturan gelnejem, sen kardeşlerini doýurup beren bolmaly. Ýoksa sen olar ýarda diýmezdiň. Ola bir. Ikinciden prosmotr üçin edýän diýipsiň. Ýokaryňda Hudaýyň bagyrsa sahypama girdim, men prosmotrlarym gör. Prosmotrdan kösenýän, kösenemokmy? Ol taksistler goýmak maňa hukman näl ýöne bitonu ýumurtga çakamda 4 million prosmotr mally. Üçüncüden taksistler garagun üçin işleýär, garagun üçin işleýän bolsa ilki bilen haýır sogap etmäni uranyň. Näme üçin ýoluň garasyna bir garaja hasarja daýda duran bolsa, deňinden gaty sürüp geçip gidýäňiz, pul ýokdur, muhut düşürmeli görünip edýäňiz ony. Ýa bolmasa il bäweklice gelinler duran bolsa, oňam deňinden gaty sürüp geçýäňiz durman. Näme üçin çaga häzir maşynyma gaýtarar diýip edýäňiz. Ilki bilen haýır sogap etmäni uranyň. Il ýüzüne artistçilik edip doganjygym diýip ýüzlenip, siz ýalaklar öz aýar doganyny gyşyk söz bilen seredip göz gyzyryp görenler, siz kim bolýaňyz? Ol bir ýazyjy Faina Ranevskaya diýär, "Лучше быть хорошим человеком, ругающимся матом", diýär. Чем быть тихой, воспитанной тварью diye. Sen şu aydınlamın ikincisine değişli. Ya şöyle, sen yalaklara saçına ak girip akıl girmedik diyorlar. Sana dar olyan koynaklarımı uğrattın, nirak tastaf etmelisin, ayt eltip verirler. Kıydı elinden arasında senin hoş gördük. Salamu aleykum oğlanlar. Şu video var ya, käbir öýünü öýläni, yok jüzünü itulap öýlerim, tamakartar, maşin gözleyen, dalba yok. Näliýdim kam? Pidaramlara deýsiller, haramladylar. Ey, oğlanlar, şu maşin neler gülýalak görepdi. Ýöne bir kemi 3-nji skorty donkgalan, ne ulgaza gedýär şu şeýlipler. Gülýaljak maşin, hadawaýjyň öňüne çytyp atdy var. Gülýaljak maşin, gadyr bilmez eşekler, siz sebäpli sulady. Kösenýän adamy mal bilen akda bilýärmi? Kösenýän adam mal bilen ak. Şunu nolu, nik koydum o prosto işim sebäpli elimdegen okşu maşini. Durup şüýrek gelýär, durup akkumulýator ýetdi şun. Bir käwasep şähere çykkan bir aýlanyp akkumulýatoryny variat berenip başga wagt bilen akşu maşin. Gülýärlik görüp duran maşin o aljak kämi, gyzyk gyllämi? Geçdär o. Näme gerek şeýip bir awyň gurup. Anýak näme? Eğer ben komentaryalar okap berjekler. Tamakarda koydum. O tamakarda koydum böyle. Yibanlar bilet. Ene. Zapçadı taptıran ok diye. Bu maşinin diye.
Seni gözlep koro. Gelmesen li boydan tap verecek şu maşinini. Maşin problemimiz köp diye. Evet. Benim orada problemimiz köp bolda tamakarda giriyen şu maşin gözlediyen bolda var 30-38 sancak çık gelecek tamakarda. Atak Türkmenistan boyunca 2000'den ken şu maşin Chrysler diýilen maşin 2000'den ken alınıp eýeler zaybal bolsa koyordular da Toyota ýa-da tamakarda içi dolardylar da. Yok sebebi şu maşini düşünýän adam birincine düşünýän adam ali ikincidenim şu maşini düşünsen satanak olur. Ve maşin hem rahat hem giyin hem bir konfortlu maşinler bular. Adam için yettiğine dağıtlar. Kapıracak değil. Üstü ona kolaydı. Ağramı var. Motorum kuduz yalak. Benzin yakışam koydu. Ne için benzin yakışam oğlunlar. Şimdi siz şanki haram komentari yazıyanlar oğlunlar için ben udalıyı dediyen şunu. Tamakarttan ayırayan. Belan yaman alın bağışlan olayınlar. O kadır bilmez. Eşekler olsa da bağışlan olayınlar. Hem kredit hem atmenlik koydum ben. O Aşgabat ay bu tecenni omur, agan omur de var tecenni koyda. Ögün öldüm Aşgabat'ın oğlunu o. Aşgabat'ta buradam Aşgabat'ta koyur nedir tecenni dik koydum. Tecenni oğlunları ağa maşinin görüldüydü ben ne etmedim tecenne gidip maşini orkat geleyim. Sabır azadı denen dal bayaklar.